İmam Ahmed aýdypdyr, dinin sütünü bir adamla 4 mezhep başyň biri de İmam Ahmed ibn Hanbal. Bir adam yönü men gezmäne gitjek diýse, yönü pat gezjek. Näme diýip gitýän? Ýok, palan adam ýok, yönü gezjek diýse, şu iş şeriatda ýok zat diýipdir. Yönü men gezmäne gitjek. Näme diýip gitjek gezmäne? Ýok, hiç delilim ýok. Yönü gezjek. Şizire gezmek peýgamberliň de işinde ýok. İmam Azamlyň ýanaklarynda işinde ýok. O adamlaryň eden işleriniň içinde ýok zatçy. Yani näme? Bu kadar gezilýe. Gezjek bolsaň, musulmançylykda, dinimizde bulun ýagdaýy etjek bolsaň, hiwolmany sen oglaň şoň ýa dostlaryň menen gezmäne gitjek dämi? Hop şäherliň içinde ýa owalarda günmüň hayatda daraşyk bolup barýa, bir howamyz açylsyn, bir narahatçylyklarymyz ýadymyzdan çyksyn. Şol seferiň ulukon peýdaty adamyň narahatçylygy ýadyndan çykmak. Şu da niyetinde bolsa bir gowy görüň we dogry görüň da. Teferrucu hemmin ve iktisabu ma'isha ve ilmun ve adabun ve sohbetu majid. Seferiň peýdalaryndan da näme zat? Ay bir ýüregim bir açylsyn diýiksin, ýüregim giňisin. Ya bir baran yerimde bir aňry berdat, alu beru sataryn mamile derin, bir gowdat. Ya da Türkmen aýdýa, köp ýaşan bilmer, köp gezenmiler diýe. Men oglaň şoňum menen gezmäne gitjek, goý her ýurtlaryň edeplerini, ferhenklerini görsün, bijiri de adamlar bar, bijiri de ferhenkler bar diýip fikri giýiň bolsun, nazary giýiň bolsun. Şondan çyrym gitseň bir de bir gowdat. Ya meselen bir ýurtlara gezmäne gidersiz, o taýlarda ulamalar bardyr, teberrik adamlar bardyr. Salamlaşsak dagda derman, adim bir adamlar bolýanmış, 1000 kilometr piýade gitýänmiştikle, fakat bir ewliya Allah'ın dostu bilen fakat salamlaşyp ýene ýerine gaýtjaklar. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve aleykumussalam. Saman gelin ýerden palan ýurtdan bolýa dogada bolyp çykaýtýanmıştikle. Maksatymyza ýetdik diýänmiştikle. Bilen hemmesi din gurrun, gowy gurrunlardan. Hamany bir adam öz ýurdumyzda ya harja gaşyn gitjek. Dostu da aýtsa näme diýip barýan? Ýok, ýöne gezmäge barýan. Bir narahatyň açylsynmy? Ýok. Bir ilmim artsym? Ýok, ýöne gezjek da. Şeýtdirmek diniň içinde ýok zatda. Bir niyet, bir garaz, bir ulukon gowurun. Yani musulmançylykda bir iş etjek bolsaň, ilminiň äper kitjek bolsaň, bir maksat bilen gitmeli, bir mana bilen gitmeli, bir garaz bilen gitmeli, bir niyet bilen gitmeli. Ýöne aýlanıp bermeler diýipdir da. Inni niyetinde yankıdatlan haýsy bir bolsa gowy, ýüregim açylsyn diýsen gowy zat, ilmim artsyn, ferhengim, diýdim, nazarim giňim bolsun. Oham gowy adamlara sataşaryn. Bulan hemmesi gowy delillerden. Biz seferiň deslaky edebinäme niýetiň bellisin etmeli. İkincisi, yustahabbu talabu ad-du'a min ahli al-khayr. Inna rajulan qala ya Rasulallah, inni uridu an usafir fa awsini. قال صلى الله عليه وسلم عليك بتقوى الله عز وجل والتكبير على كل شرف. فلما أن ولى الرجل قال صلى الله عليه وسلم اللهم اطوي له الأرض وهون عليه السفر. رواه الترمذي. Sefere uzak yere kärrek güllük gitjek bolsaň bir gowy adamdan hayır doga alyp gitmek de gowdat. Sahabalar miri Peygamberimiz aleyhisselamyň ýanyna barıp ya Resulullah mene bir uzak ýoly musafirata gezmäne işim var ya musafirat mamula ya bir zada baryan diýipdir. Aýtjak tapşyrygyň bolsa aýt ya Resulullah diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr dinine gaýym bol diýipdir. We her bir beýikrak ýere çykanda ýol inim çykymly da beýikrak ýere çykanda Allahu ekber diýip aýtdyr diýipdir. Her bir geňrek zatda beýikraklar görsen Allahu ekber diýip Allah'ın zikret diýip. Seferde ulukon zikredilýän zatyň biri Allahu ekberdir. Aham ol adam bolýar onu diýip ogra berenni Peygamberimiz on hakynda dua etipdir. Allahumma atwi lahul arda ve hawwin alayhi as-safar. Hudaýa şoňa ýeri ýygna, yer şoňa ýakyn bolsun, ýadamasyn, sefer şoňa ýeňiljek bolsun, gelip bir seferle bolýa, adam ýykaýa şolardan bolmasyn, tamamen gitip gelsin ýeňillik bilen diýip dua etipdir. Ya ýene bir mübarek hadis var, men arabiýasyny okuýmaýyn, terjümesini aýdyn wagt azalyp barýa. Ya Resulallah men sefere baryan bana bir qowzat aýtsaň diýipdir. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr, qowzat Allah'ny ýada salyp gidip gelmäňdir diýipdir. Ohum ol adam aýtdyr, ya Resulallah bana ýene bir zat aýt diýipdir. Onda wa gafara zembek, Hudaý sen günahyň geçsin, günah adamda bolmasa ýeňil gedýäňde. Ya Resulallah ýene bana aýt diýipdir. Ve yessara lekal hayra haythu ma kunta rawahu at-Tirmidhi. Ýere gidip gelsen işiň ýeňil bolsun diýipdir. Ine bu üründen ulamalar aýdýa, uzak sefere gitjek bolsaň,
bir gowa adamdan hayır doga alyp gitmekde sünnetin eteginde bazatlardan. 7 edip hyzmatyňyza aýdylyjak 2 aýdyrly seferin edeplerinden. Üçüncüsi öýden inni hayır doga alypsyň, hayır dogaňa ödüň edipsiň, dogaň arnaşyna aýdypsyň, men uzaklygyň barýan 1 hefte, 2 hefte, 1 ay, 2 ay. Inni oğrajak da öýden çykanda aňsatjak dogasy var. Bismillah, tawakkaltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Rawahu Abu Dawud. Aňsatjak Bismillah, tawakkaltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Resulullah janyň derman sünnetdir. Allah'ın adı bilen Hudaýa tewekkül etdik. Hiç halim kuwatym ýokdur, Hudaý kömek bermese diýdi. Çalasymrak geçeýli wesilesine minenne, minelgesine minenne. Inni oğrajakdanna Bismillah dip seferde elhamdülillah 3 gaýtar, Allahu ekber 3 gaýtar. Şi seferin ulukan tesbisi subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, estağfirullah 4'tür. Halis sünnet bitýärdi. 5-nji at-tatawwu ala dabba. Türkmen ille bir bitirilmeýän sünnetden. Gaw dikkat edin Resulullah janyň derman sünnetinden. Şayet de bitirilýän bolsun, biz häzir göremizak, işlemizak da. Ba bolsa badyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam okyp berin. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusabbihu ala ar-rahila qibala ayyi wajhin tawajjaha. Kaza fi sahih İbn Huzeyme. Hazrat Ömer'in oğlu diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam musafirata gidenne eşeğin üstünde de olsa, atın üstünde de olsa, düýäň üstünde de olsa köplerçe nefil namaz okuyordu. Her ýaňa wagt duran da olsa. Meselen bir wagt Mekke'den Medine barýarmış. Mekke ştada bolsa Medine-i Munawwara'da, Medine-i Munawwara gaýrrakda da. Hop, Mekke'den Medine barýakan, Kabe ýerinde bolýar, o arkaňda bolýar. Medine barýaka Peygamberimiz öz minilgesi hamany düýäň üstünde nefil namaz okuýanmış, arkasy kıbla wagtdy. Yani näme? Yani işi. Musafiratta nefil namazy barýan ýerine keyfine de bolsa, şol maşynyň üstünde oturan ýerinde rananda bolmaňdan soňra nefil namaz okuýup bermeli. O Resulullah'ın derman sünnetlerinden. Gaýtaý deyin. Yejuzu biittifaqil mazahib salatu at-tatawwu ala ad-dabbati fi as-safar, kaza fi al-mawsu'ati al-fiqhiyya wa fi al-fiqh al-hanafi. ومن كان خارج المصر تنفل على دابته إلى أي جهة توجهت يومي إيمان كذا في الهداية. Tamam mezhepte Müslümanların arasında, tamam mezahib-i İslami'da, tamam mezheple işgali yok, doğrudur diye musafiratta olsan maşinin üstünde, motorun üstünde, hava peymanın üstünde nefil namaz okuyuvermeli. Rananda olmaňdan soňra. Belki Resulullah'ın edýän işinden. Kıbla aýlanyp inip bermelilerle. Hut Kur'an'na var. Fe aynema tuvellu fe themme vechullah. İnnallaha vasi'un alim. Resulullah can aleyhissalatu vesselam mübarek öz minilgesi bilen baryaqa nefil okuýandy ya hatta gece teheccüd okuýandy ýoluna bolsa düşeýin kıbla bakayın ip bermeýärmiş. Şu baryan ýerini okuýarmışdy. Ya bir wagt Mekke-i Mukarreme ştada bolsa Medine-i Munawwara gaýrrakda, Medine-i Munawwaradan gaýrrakda näme? Hayber var. Medine'den Hayber'e varýanmış Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Arkasy kıbla şu mübarek eşeğiyle baryaqa şoň üstüne nefil namaz okuyupdyr, arkasy kıbla wagtdy. Hamana sen ştadan maşada varýan motoq gümmetten arkamı kıbla gaşym bolýar. Şol utubusyň içinde, maşynyň içinde nefil namaz okuýmak, gowzat, togaplat, sünnet, yani sünnet dedi o gaýym sünnetlerden näl? Ýöne Peygamberimiziň eden işinden ulkan togapdan da. Ine bir de bir seferin bir derman gurjunlerinden musafiratta nefil namaz okuýbermelidir. Ol musafiratta sünnet okuýmallygy ol geçenler gurjungy. Musafiratta bir toğra adam sünnet okuýmaya ya gurjun sünnet okuýýarlary da diýjek bolýar. Omun gurjungy ol geçenler fiqh Hanafida we köplerçe ulamalar we ashab-ı kiram okuýanmış diýip ol gurjun geçdi. Ol kamil bir adam biljek bolsa zept edilen şo ýerine kulak asasyn. Hulasa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam musafiratta minilgän üstünde nefil namaz okuýanmışdy. 6-njy seferin edebi 7 edep ýatdaş etipdi. Bir de raýat bolmaýan zadyň biri. Raýat edin, bereket görersiňiz. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İza kuntum salasatan fi safarin fa'ammiru aleykum ahadakum." Rawahu Tahawi fi şerh el-Mushkil.
Peygamberimiz aýdypdyr, 3 nefer bolup musafira tegseniz araňyzda biriňizi emir intikab edin diýipdir. 3 hanawada bolup barýan bolsaň, ya 3 erk adam bolup barýan bolsaň, birimiz nazar berýän bolsun, birimiz baş bolsun, birimiz emir bolsun diýmeli. Sen nämeýsaň, sen kefiň bilen durarsyň diýmeli. Oňa maslahatlaşsalar, asli nazar şu başyň kowalmaly. Kerwanmaş etapda, şmal kerwanmaş diýilmeýärmi? Haja gidilende elhamdülillah biz watanymyzda kerwanmaş bir adam intikab edilýär. Şol Peygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr, 3 nefer bolup musafirata gitseňiz, biriňiz emir goýun diýipdir. Bir ayet bulmayan zadyň miri ýitirilen sünnetten ihya edin. Dirildin bir sünnette kan bereket taparsınız. Munna qawjatdan bileýliň bir sünneti bitirmek müňlerçe nefilden fazilaty, sogawy, dereceti, izzeti, rahmati, nur kanır. Hasta bir milletin içinde yitip giden sünnetten. Sen başsın, sen kerwanmaşsın, ýerde nahara düşmeli bolsa, çaýa düşmeli bolsa, ya biriniň hawasy poz bolsa, ya sen beyt, sen bir işe, sen näme getir, sen çörek getir, sen naharyň zadyny jurla, sen näme bir büýürüp duran adam intikab edin diýipdir. Kepsiz gurrunsiz gidip geler ýanyk, oşoňa da mutiýy bolmaly, ozal bir hakyllyň saýlan ýa-da. Maskara etmäni bu gurrunlary, şuhy tutunmany, Resulullah'ın sünneti bolsa falany sen emir diýipdi, sen baş diýipdi, şoň maslahaty bilen gidip gelmek kan gowdat. Köplerçe 3-4 hanawada bolup gidip gelinýär, ýa narahat bolup ýerine urilýär, ýa otada turjak, ýa otada turjak, 3-4 hanawada bolup gidipdirler, baham gelmeli. Bir ertiben öýüne ýetişýär, bir ikindin ýetişýär, bir akşam ýetişýär, bir erti ýetişýär. Na bir ýerde agdaly bolupdyr, her kim öz başyna gowa bolupdyr. Ýok ujrak däl. Peygamberimiziň sünnetinden bir nefer emir bellemekdir. Indi ahirki edebi. Ahirki edebi dermanla Resulullah jan. Aýdylmadyk gurrun ýok dinimizde. Indi derman Resulullah janyň özi we gurrun we aýdan kepleri we ýagdaýlary. Es-sefer qit'atun min el-azab. يمنع أحدكم طعامه وشرابه ونومه فإذا قضى نهمته فليعجل إلى أهله رواه البخاري ومسلم. Ey ummatum diýipdir. Musafiratçylygyň özüne görä bir agyr ýüklügi bardyr. Adam uqsa aýtýan jere bolmar, çaý su aýtýan jere bolmar, nahar aýtýan jere bolmaz. İşiniz bitenne, maksadyňyz bitenne basymrak öýüňizi öwürliň diýipdir. Yalandan gezmäň diýipdir. Musafirata gidenizde uqyňyz kemeler, eýni Peygamber janyň mübarek dowduklarynyň arasyndan çykyp aýdan derman kepişi. Uqyňyz aýtýan jiräňiz bolmar, çaý suwuňyz aýtýan jiräňiz bolmar. Asl maksadyňyz bitdi dämi? Indi öýe gaýtmaň pikirini boluň, basymrak öwürliň diýipdir. Fel yuajjil. Salasmrak inni öwürlmäň bernamasyna boluň diýipdir.